Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, Amerikada işlemek bilen maňyşly ýürüte videolar paýlaşanmy? Sebäbi soňky wagtlarda Amerikada iş bilen maňyşly, mesalan, $8,000, $10,000 ine iş var diýip iş paýlayanlar görýänler. İlkinci zat, Amerikada iş TikTok'ta paylanmaya. Yani Amerikada iş yer gerek basan TikTok'tan gözlemeye. Hiç yili firma yok, zat yok, ortada TikTok'ta bir hata bastı, onlarlık iş paylanmaya. Son şimdi, benim geçende de TikTok'ta bir adam paylaştım, sonam doğal okamandırladı. Sebebi Amerikada dünyanın yeretine işecek olsan, gezecek olsan, ilkinci novatta kavat şu vardı malumatları öğrenin. Sonuçta Amerikada işlemekle maňyşly giňişde video ýadgaderni ýöne gysgaça aýdyn. Amerikada işejek bolsaň birinji ýol elbetde kanun taýda işejek bolsaň birinji ýol green card, ikinji ýoly H1B wizasyna, üçüncü ýolum talip wagtyň kampusyň içinde hepde de 20 saat kampusyň içinde işlepsen sonra işlep bilýän. Birem CPT birat bar kampusyň daşynda hepde de 20 saat. Olam her bölüme göre işlep bilýär. İşlep bilýän, ýani öz ornunda işlemeli. Birem hukuk tarafından sonra yeni bölüme göre ütlep bilýär, 1 ýyl bilen 3 ýyl arasynda kanun tarapdan işlep bilýär. Yani Amerikada elbette mesela üçün halkara kampaniyalar üçün ya yeni öwratlar üçün aýratynlyklar bardyr. Ýöne ummananda da işlemeň ýolları şu. Sonuçta Amerikada işlejek bolsaň adam yani birinji bilmeli zat TikTok'ta işe paýlanmaýar, ikinji bilmeli zat bolsa da şol işle maňyşly ähli mümkinçilikle öwrenmeli. Sebebi videosa yeni orada va birem $8,000, $10,000 olsa Amerikada işlejem köp adam var. Yani Amerikada da aýrykly elbette ondan hem köp kazanýarlar var. Öz hünäriň, bilimiň, tejribeň şoňa laýyk gelýän bolsa wagtyň geçmek bilen has köp kazanýar bolar. Oňa söz ýok. Ýöne işte $8,000 TikTok'ta birine alsa işte Türkmenistandan ýa yeni yerden işaret edip de onda paýlanmaýar. Şonu gowulyň. Elbette işlemek, okumak, gezmek, her kimseler dünýäniň her ýerinde bol gawzat, ýaman zat däl. Ýöne şol istegiňizi başgalarının betnesine pida etmeň. Esas zat näme? Men bärde diýjek bolýan zatym şol. Men bärde adam beremok. Elbette şundalyk videolar paýlaşykça düşmanlarym artýar. Dyrnak içinde düşmanlarym elbette men olar düşmanlarym göremek ýöne men marda häwratlar paýlaşmaşýarlar da. İti ýürer kerwen geçer diýe meni gyzyklandyranamak. Ýöne şonu da men bilýän zatymy başardığımdan aýtjak. Men bärde Amerikada özüm hiç iş, hyzmat ya okumak, gezeren şişat hödürlämok. Men bärde diňe näme diýen bilýän zatymy ýurist hökümini Amerikada dünýäniň universitetleriniň birine de ýuridiski magistrlygyny dowam etýän Türkmenistanyň 10 ýyllaňa orak bäri hukuk maslahat solup işleýän ummananda hukuklaryň doktor derejesi adam hökümini bilýänlerini paýlaşmakdan hem ýan kaçmaýa itirer kerwen geçer diýe. Sonra men eşdiýän zaň etýärler, palanyň başyna palan gelipdir, ýene wrat gelipdir diýerler. Mesela şu şuat metbuatda görýändirsiňiz, Elon Musk'ym 90-njy ýyllarda bir kan iş yapdyr diýip student wagt edip de şundalyk ýam nemeler başlady da dünýäniň iň baý adam bolsaň ertekden garşyňda çykyp bilýär da näçe baýynyň bolsaň Elon Musk etipdir etmädir bilemok hakykati ýöne şundalyk gurulma ýen başlady şu wagt Amerika metbuatynda. Şonçu näme esasat näme kanun tarapdan işleseňiz elbette pul bilemez gizrek gelir ýöne arasda gelir kanun tarapdan işleseňiz hem köpem gelir yani men öz tejribemden Hudaýa şükür bilýän. Şonçu ýönde bilýän zatlaryny başaryndan paýlaşyk bolýan. Hem meňde de elbette kanuny we etik olmak bilen köp pul kazanmak, o bilen o puly nihip etmek meňde nihip etsin-de, ony hakykatdan bulunmak nihip etsin. Her şey hoş sağ olun.